Bismillahirrahmanirrahim. Oğlanı terbiyet vermeli, oğlanı bir Hudaý tanıyan, mescid tanıyan adam etmeli. Bu zatlardan geçti. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtyna çağasyn diri gömýänmişdik diýerler. Aslında tarihten şon aýda akamda Peygamberiň siraty diýip hiç ýerde aýtmany ejadamyz ýok. Şon öz ýurdumyzda bolýardy. Gel akamda 1400 ýyl mundan öňçek Ebu Cehil'in wagtyna edilýän işler, edilýän hyýanatlar enata öz ogulgyzyny gel akamda diri gömýän zaman şu zamanda bolýardy ey musulman näzire? Çağası var. Çağası ay musulman. 4 aydan geçenden sonra 4 ayda can giriye. Yaqini badır settersedidir ya tahminidir bir sonografiden çürüm. Çağa can girenden sonra sektettir ya musulman doğun. Ya zina et ya. Hudaý saklasın 4 ay sonra zina edenden sonra can girdi ki. İnni bilýär çağası vardan sektettir ya. Sekit yani öz çağan öldürmek ey musulman. Wagt o da bir forum öldürýän bolsa ey musulman. İgne berýän bolsa şoňa meňde şey diýen bolsa neresse çağan näme diýip öldürmeli. Ve izel mev'udatu su'ilat bi ayyi zammin qutilat. Hudaý taala aýtdy, o peýgamberiň wagtyndaky çağalar näme haýsy günä bilen ýere gömdile. Diri gömýärlemişdik ey musulman dogan şola. Ola diri gömýärmişdik, olar heýran galyp bermeli. Öz kümmedimize afet gelmeli ey musulman dogan. Sektejinin edilýär. Ya zina etdi, 4 aydan geçipdir. 4 aydan sonra içinde çağası var da üstünde durmaly musulman dogan. Çağa galypdyr. Çağa weledi zina da bolsa olamala aýtdy, sektetdirmäne ejazasy ýok. Sektetdirýär. Ya zinany müşdik. Öz çağası 4 aydan sonra 5 aydan sonra habar bolýar. Hawa çağasyny bir dükter settersedidir dädir. Sen çağaň 4 aýagy bar, sen çağaň 5 aýagy bar diýär. Maýyp çağaňdyr da öz balaň delmiş ey musulman dogan. Nüýüz bilen gel akamda şonu sektetdirmeli. O sektetdirende de näjere sektetdiýär. Gel akamda derman alsamışdyk, o da gewrede ölsemişdik. O ham sektetsemişdik. O da katil bolýar ki, emma o forumda näjere sektetdiýär. Deska gitýär rahime, bar akamda aýagyny jontup alyp gaýtdy ey musulman diri çağan. Bar akamda elini jontup alyp gaýtdy. Ahyrda da kellesine wurýa kellesine wurazyp çykap gaýtdy. Haýsy ene jeýtmeli ey musulman dogan. Katil bolýar şu zatlar. 4 aydan merde can girmeke ejazasy ýok. 4 aydan merde can ginen aký çağa. Neresse çağaňy hyýabanyna gel akamda bir nefer pysaklasa, ne dersiň sen? Oturup ulýay musulman dogan. Öz gewräňdäki çağa maýypmışdyk da iftihar etdi, balaň dälmiş o. Hudaý taalaň beren sawgadydyr taşy musulman dogan. Onu saklamaya, inni oğlunu terbiyet vermeden var, oğlunu öldürüp berler. Peygamberiň wagtyndaky däl Araplar diýerdik. Däl Türkmen nimeley musulman dogan. Kän özü. Kefogla gasylmaya. Aýtýan 4 aýda gel akamda can berilýär. Jenine 4 aýdan berdäki can berilmedik jenini sektetmäne ejazasy ýok hiç kimin. Meger ozra şerisi bolmaly. Ozra şerisi boljak bolsa näzire? Ozra şerisini aýdyp bereýinişdi. Näme diýsen diýmeli ey musulman dogan. 4 aydan berde can girmeke ejadan ýok, birje 2 ýerde ejadan ma. Biraz zamana fasat bolup dur diýen. Zamany biziň zamanymyz fasatdaky. Fasat diýip bir ýere aýdylar. Musulman bolsa gel akamda barq berýän bolsa, musulman bolsa gel akamda şonu Hudaý saklasyn azap berilýän bolsa şumat Endülüs tarapda da bada musulmanlara azap berilýär. Şonýalyk fasat zaman bolsa şonda bir 4 aydan merde can girmeken sektetsen eda diýipdir. Ýa-da ki gewreli bolsa enesine hatary bar. Enesi şaýat dogrup bilmäni nämesin dünýeden geçsin. Ondan çym can girmeke sektetsen eda diýe. O hem ştada ulamaly gurrun etýär. İmraatun ajalat fi isqati waladiha la ta'tham ma lam yatabayyan khalqu. وذلك لا يكون إلا ب120 يوما كذا في السراجية. Hanefi mezhebin berýän fatwasy. 100 ýyl günden berde zenana bir alaç bilen özre şerisi bolsa sektetdir başarýa, ondan başga zat bolsa kıyamatda çağasyny öldüren adam bolup durýar. Gatil bolýar ol adam ey musulman dogan. Näme diýmeli? Diýen zady şoda. Hudaý saklasyn. Hatda welede zina da bolsa 4 aydan aňryk geçse belli zat olar katil bolýar. 4 aydan berde de ozra şeris bolmadyk suwatyna sektetmäne ejazasy ýok. Näme diýip awal dekkezmiýär? Inni gözüm musulmanlaryň güýji gasmar ýalak däl ha.
nikah bilen öňen çağa pahir bir ayağı ezafa müşdik da Hudaý Taala şey dipdir şonu. Hudaý Taala sen ahiret derejäň etjekmişdik. Bahlan ki şo musulman dogan näzire sen onu gelip deska bilen awrady diýir çağa. Gözüň alyna ağlardy şo çağa. Emma enen garynna bolansaň, enen gowrasyna bolansaň gykşy gaştalana. Bay gymylýanlar, bay wurunýanlar ey musulman dogan. Türkmen şey diýär. Näme dip rahat ýaşajak bolýar. Näme dip rahat gezjek bolýar. Gaw iýjek, gaw ýatjak. Şeyda hamda nemetdi ona jim güýji gaçwaty daýym musulman türkmenler. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.